Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornwasary bilen dowuşdy. Hepdede 4 gün iş güni synak edilýär. Gurban Berdiýew Kayrat Topary bilen şertnamasyny ýatyrdy. Dünýäniň iň gymmat futbolçylary ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornwasary bilen dowuşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretäri Antonio Guterres'in birinji ornwasary hemde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş boýunça toparynyň başlygy Hanym Amina Muhammed Türkmenistana saparda boldy. Hanym Amina Muhammed Türkmenistanyň prezidenti bilen dowuşdy. Dowuşykda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň esasy uğurlary aran maslahatlaşyldy. Hanym Amina Muhammed Türkmenistana saparynyň çäklerini Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Gulşat Mämedowa bilen dowuşdy. Amina Muhammed Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginde gepleşikler geçirdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ýokary wezipeli wekiliniň ýakyny Täjikistana geçiriljek durnukly ösüş üçin suw atly ýokary derejeli ikinji halkara masagada gatnaşmak maksady bilen amalaşyrýan iş saparynyň çäklerini Merkezi Aziýa sewtinde gelen ilkinji ýurdy boldy. Hepdede 4 gün iş güni synak edilýär. Büyük Britaniýada 6 ay boýunça 3000den gowrak işgäriň gatnaşmagyna hepdelik 4 iş güni synak edilýär. 4-Day Week Global adly guramanyň alyp barýan synagyna görä 70 kompaniýadan 3300 işgär bu synaga gatnaşýar. Olaryň iş wagty 20 göterim gysgalylygy we zähmet haklary bolsa uzalky ýaly saklanyp galyndy. Bu synagyň netijeleri Cambridge Üniversitesi, Oxford Üniversitesi hemde Boston College tarapyndan feljerliýär. Synagda işgärleriň iş netijeligi bilen bir hatarda daşky gurşaw we gender deňligine hem täsirim ölçenir. Şeýlekem şu ýylyň dowamyny Şotlandiýada we Ispaniýada şoňa migdeş synaglar geçirilýär. Islandiýada hepdelik 4 gün iş güni synagy üstünlikli tamamlanypdy. Gurban Berdiýew Kayrat Topary bilen şertnamasyny ýatyrdy. Illeşmede Gurban Berdiýew Kazakstanyň Kayrat Topary bilen şertnamasyny özara ılalaşyk esasyna ýatyrdy. Bu barada Kazak Toparynyň resmi saýtyna bellenip geçilýär. Gurban Berdiýew bilen bir hatarda onuň kömekçileri Ivan Danilyan, Dmitry Krichenko, Andrey Masyurov ve Eduard Kundukhov hem topardan gittiler. Odalı bu toparda yarım gorokçu hökümini 160 dowuşçukda çykşadan Berdiýew soňra 90-njy ýyllaryň başlaryna toparyň tälimçisi bolup 1992-nji ýyly Kazakstanyň çempionu bolupdy. 2021-nji ýyly Gurban Berdiýew täzeden Almaty şäherine dolanyp geldi. Ilki bilen geňeşçi boldy, soňra bolsa toparyň tälimçisi boldy. Kayrat Topary Gurban Berdiýew we onuň kömekçilerini bitiren hyzmatlary üçin özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Dünýäniň iň gymmat futbolçylary, dünýäniň iň gymmat futbolçylarynyň sanawy düzeldi. CIES Football Observatory halkara seljeş merkeziniň taýýarlan sanawyny iň gymmat 15 futbolçynyň ady bar. Kerwanyň başyna PSG-nyň Fransaly ýyldyzy Kylian Mbappé çekýär. 23 ýaşly Mbappé'niň bahasy 205,16 milyon euro deňdir. Mbappé'den soň Real Madrid'iň Braziliýaly ýyldyzy Vinicius Junior ikinji orunda bolup, onuň bahasy 183,13 milyon euro barabardyr. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizde şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň Russiýa resmi sapary maslahatlaşyldy. Türkmenistan Malaziýa bilen dowuşur. Koronavirusdan soňra syýahatçylyk pudogy ösüşdi. 7-nji iýun Ýyldızlar näme? Günlük täleýnama ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giň işleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, egerde siz biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan biziň Atawatan Turkmenistan projeniýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.